Bismillahirrahmanirrahim. Peygamber Aleyhissalatu vesselam fermaşettir. Kıyamet gününe benden amallarının içinden enki avvalki hesabı çekilecek amal namazdır. Her kimin namazı doğru bolsa ol adam necat tapdı ve her kimin namazı naqıs bolsa ol adam ziyan çekdi ve naumid boldu diýip aýtýar. Musulman oğullar namazın şeýle ähmiýeti kendir. Yeniden Peygamber Aleyhisselam bir hadiste fermaşettir. Al-ahdullezî beynena ve beynehum as-salat. Biz bilen kafirlerin arasındaki bolan ahd-i peyman, yani biz bilen kafirlerin farkı namaz bilendir. Femen teraka fakat kefara, her kim namaz terk etse ol adam kafir boldy diýip aýtýar. İmandan sonra inki muhim bolan buyruk Hudaý Taalanyň biz üçin aýdanlady namazdır. Musulman doğullar gelin şu farida ähmiýet bereýin. Terk etmeýin inşallah şeýse Hudaý Taala öz berekatu fiudatyny bizim üstümizden aýyrmar. Hudaý tebarek we taala hemmemize tawfik hidayet bersin, hemmemizi şu din İslam'da namaz adlı buyruğu ähmiýet berýärlerden aýlandyrsyn. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.